Salam ildeşler. Ee, salam Ole Çaryýewa, Arslan Bey, Melik Bey hoş geldiňiz kanalyma. Ee, bugünkü meselemiz, bugünkü temamız e, geçen şu Arslan Bey bilen, Arslan ildeşimiz bilen e, bir öňräk bir gepleşik etdik. Halkyň arasyndaky, halk arasyndaky ýalňyş düşünjelerde. Şunu dowam edeli. Şu gepleşigimize başlamadan öň, temamyza başlamadan öň e, meniň bir soragym bar. E, şu erkekler, bulary erkekleri çagyrarym sebäp bar, sürpriz soragym bar. Her gezek ne gepleşigimizde kanalymda zenanlaryň problemalaryny gürleşýäs. E, bu gün men ýörite şu iki, e, iki ildeşimizi çagyrdım. Şu, ben soran bir şulara şu ine Sizleriň nähili erkekleriň ýa Türkiýä gelip işleýän erkekleriň nähili problemalary bar? Çagalaryňyzdan, maşgalaňyzdan aýry Türkiýä gelip ýurt daşyna çykyp işleýäňiz. Siziň nähili Kynçylyklar geçirdik. Nähili günleriňiz geçýär, nähili geçýäňiz şu zatlary, şular hakynda başda şu öz meselemize geçmezden. Ha, düşündik, düşündik. İlki bilen salam e, hemmäňize hem. Ogulnur hanym, Umide hanym. Salam. Mälik dogan sizde. Sag boluň çagyranyňyz üçin. E, inansaňyz begendim gepleşige çagyranyňyzlara. E, begendim desem belki ildeşlerimiz düşünmezligi mümkin. Çagyrsa ne çykyşa, neme gepleşige nähili begendiň zat deseler. Indi bu öz düşünjem-de aýdasym geldi, şonuň üçin aýdyp otyryn. Şu ýyl 2019-da meselem aýalym jaň edip zat dedi-de, kondisioner işleýän ýok, howa yssy wagty giçligine işläp otan dedi. Soň bir iki hepde ýaly işläp pul ugradyp, ýaňky neme boldy? Hal kondisioner alyp goýdy, ýaňky soňra Biraz begendim-de şoňa. Indi bolsa diýjek bolatan zadym, şoň ýaly zatlar begentirmedi-de. Artyk birhili maşyn, öý bu zatlar nemeden begentirmekden geçipdir. Çünki gördük ki neme maşynam bolup gördi, öýem bolup gördi. Bu zatlar neme begentiriji gelmedi-de häzirler. Daş-töweregiňem hemmesi neme Nähili diýsem, görüp bilmejekmi, össeň görülmedi, ýykylsaň galdyrylmady diýen ýaly bir topar samymyýetsizlikler, zatlar daş-töweregiň doly bolansoň, esasanam köp nemede erkeklerimizde bar şonuňky ýaly häsiýetleri. Şo zatlary begentirmedi. Ine siziňki ýaly ildeşleriň barlygyna, ine şuň ýaly gepleşiklere çagyrsaňyzlar bir hili begenedirin bolupdyryn. Ýeke däldigim üçinmi bilmedim. Şu düşünjämi aýdaýyn dedim temaya geçmezden öň. Mälik Bey size sözi goýayym dogan galanyny. Bir san bir zat aýdyp geçjek-de şu ýerde aýtdyňyz ine nämeler bar dediňiz. Çevremde şunuň ýaly erkekler bar dediňiz. Düşünjesiz erkekler. Indi näme bular bäriye gelip işläp ýörenine, çagasyny, maşgalasyny taşlap gelenine nämemi? Razymy, näme razymy diýýärler. Memnunmy ýany nämesinden? Bäriye gelip işläp ýöreninden. Şuny demek isleýäňiz? Hoşalmy diýýär. Hä, hoşalmy ýany gelip bäriye işläp ýöreninden? Şunuň ýalymy adamlar bar çevreňizde? Çagasyndan aýry, maşgalasyndan aýry düşeni üçin. Bar, hemmesinden hem bar diýen ýaly köpüsi ki neme gynalardylaram dana. Esasan hem gynaljyklaryny hem nähili bir içinden gynalyp ýürüdiler-de, diline getirmediler, zat etmediler. Ýa şunuň nähili problema, çuňňur problemadygyny düşünip bilmedilermi, hamala özleri-de şuň ýaly diýip düşünediler. Özüm bilimsiz, ýa sansyz galdym, ylymsyz galdym. Şo sebäplerden özüm başarjak, başarjaň däl, ukupsyz däl diýen ýaly bir hili özlerinde düşünjesi bar. Görüp çuňňur düşünedenler hem bar içinde. Şu gazymyzyň, baýlygymyzyň ýüzünden bize şuň ýaly nemelerde galdyryldyk. Bilimsiz, jahil galdyryldyk, ýat ýurda çykaryldyk. Bu zatlary köp düşünip bilmeýär. Düşünedenler hem bar. Gul bolduk, gul. Mälik ildeşimiz barmy şuňa goşmak isläniňiz? Siziň nähili günüňiz geçýär? Çagaňyzdan, maşgalaňyzdan aýry eger mümkin näme mümkinçiligiňiz bolsa mikrofony açyp gürläp bileňiz bolmasa hem Olýa Çaryýewa size söz berjek. Salam watandaşlar. Salam, hoş Hanymlar, geldiňiz. Sag boluň çagyranyňyz üçin. Bu gün bize-de bir pikirimizi aýtmak nesip etdi. Indi Arslan ildeşimizem aýtdy. Gaty dogry bir gözümiz bilen görüp ýören nemelerimiz-de. Eýe, maşgalaňdan, çagalaňdan uzak bolmak Bu bir kyn kyn mesele hawa. Ol dogry. Iň önemlisem Watandan aýra galmak. Hemme zatdan öňde Watanmyka diýen meň düşünişim boýunça. Ýagny indi biziň bu ýerde pikirimiz indi ýurduň içindäki bir samsyk bir saçma sapan bir düşünjeler bar. Esasanam erkekleriň dilinde dolaşýar. Ýagny ýurt daşyna çykýan zenanlar başga bir ýol bilen gidýärler, ýollaryny tapdyrýarlar zat diýip şo gürrüňler barda. Indi men-de özüm dogrymy aýdaýyn indi bäş ýyl, alty ýyl boldy, belki ondanam kän boldy. Men ýekejesini men heniz-ä görmedim. Göremok hemmesi şo gara zähmeti bilen çagam, maşgalam, hojalygym şony dikeltmek bir aýaga galdyrmak düşünjesi bilen gezip ýörler-dä. Onuň, a, belki bardyr olardam süri agsaksyz bolmaz diýipdirler. Bardyr olaram, ýöne o zatlaram gözlemek gerek-dä, bir gyzyk gyzyklanyp bir ýoluna çykmaly. Sebäp özüňde bir niýetiň bozuk bolsa, olar ýalylar tapylýandyr elbetde. Aý. Ýöne indi nähili düşündirsemkäm men muny? Eger olar ýalak baram bolsa ew seň oňňuda olar bilen näme işiň bar? Eger şol baram ekende ýo ol haýsy ýurtda ýok? Her Dogry. ýerde-de bardyr. Agsagam bardyr, towsagam bardyr. Onam bir adamyň pikirini sen degişdiribem bileňokda. Onsoň indi men şunça ýylda indi erkekler indi erkeklerden mysal berjek men. Ine aýallarymyz zenanlar ýurt daşynda işleýänler bular hojalygyna neme saglaýarlar. Hojalykda näme bir ihtiýaç bar bolsa esasy iň gowy 80% Olar saglaýarlar. A erkekleriň içinde gaty azdyr. A ýurt daşyna çykýarlar. A ýa şolar ýalak bir bozuklaryň yzyndadyr. Bozulanyň bozulanyň öňünde, düzüleniň yzynda diýilýär-ä. Ana edil şo boldy. Onsoň ine biz özümiz indi işläp görse gazanjymyz indi bir neme etjek bolsaň maşgalaňy bir diri tutmak üçin bir gowy iýdirjek bolsaň ýa geýdirjek bolsaň ýa bir onda-munda bir gezmeli olaram çykmaly-da ony-muny görmeli gözýetim giňemeli çagalaň eglenje eglenje bile geçmeli biraz. Olary saglajak bolsaň özüň bir tarapdan bokurdagyňy gysmaly bolýar. Bokurdagyňy gysmaly diýeniň bilen bir aç gezmeli diýen bir neme däl, bir ýagdaýy bilen neme etmeli-dä. Harjamaly-da sen gazanjyňy. Köp bölegini iber maşgalaňa sen sebäbi maşgalaňy dikeltmek üçin şoň üçin çykdyň sen ýurt daşyna sen bärik bir keýp-sapa üçin geleňok birinjilik bilen-ä. Onda biziň bolsa ýigitlerimiz bolsa eýle däline çykýarlar. Köpüsi däne men hemmesini diýip aýdamok. Ýöne gaty az-da şeýle bir maşgalasynyň hojalygyny düşünýänler. Gaty az bir gaty bir gynandyryjy neme. Ondan çykýarlar geýinjek ýa onda-munda gezjek bir dogry düzgün bir işlänoklaram ýa bir iş begenmemek men bu işi başaramok men bu bu işi öň edip görmedim o zatlaram bahana sen etjekmi maşgala eklejekmi gazanç etjekmi näme iş bolsa sen kelläňi sokaýmaly sen şoňa a bir tarapdan sen şony bilmeýänem bolsaň bir adamda bir missiýa bolmaly e sen öwren bir hünär öwren. Hoş, belki sen şol zatlardan soňa bir neme çykyp bilersiň, belki bir näme diýerler bir mujize diýerler-ä. Sen belki şol emelden ussa çykyp gidibilersiň. Nirde gazanç bar sen şo ýerde bu güne çenli Hudaýa şükür henize çenli bir maşgalam bir närazyçylyk bildiren ýer-ä ýok. Ýa bu güne gowy seretdiň. Hudaýa şükür neme etdiň maşgalamyzy neme etdiň dikeltdiň aç hor etmediň geýindirdiň hem. Bizden bizden razylar. Oňa-da begenýän. Şu ýerde bir söz alyň, Mälik bey. Närazyçylyk görkezen ýok diýýäňiz, ýöne-de ýene-de aýrysyňyz çagaňyzdan, maşgalaňyzdan. Nähili bu şindi? Nähili bolýar? Aýry aýry galýaňyz näçe ýyldan bäri? Nähili geçýär günleriňiz? Serediň, Umyda hanym, asyl biziň ýurduň daşyna çykmaýymyz uly ýalňyşymyz şo-da. Indi gysylyp çykaryldyk dogrusy. Ony hem biz bilmedik-de, bu-da bir jahylligimizden neme edildik, ýurt daşyna çykdyk. Emma maşgalamyzdan aýry galan ýeri iň bir adamyň gaýdyp wagt diýen ýaly zat neme-de, gaýdyp gelmejek bir zat-da, ýitgi-de. Şu men meselem özümden alsam ene ýedi ýyl ýurt daşynda men. Şu ýedi ýylda men çagalarymdan aýrylan mährim bermeli, olardan almaly mähir. Bu ara aradaky neme näme diýler maşgala inçejik bir boladan duýgularymyz aýryldy-da. Ine şuňa gynalýan men. Men esasan şoňa gynalýan. Men pul, sul uzatlar uzatlardan neme bilýän ki gazanyp boljagyny da uzatlaryň tapyp bolady ol zady. Emma şu iň maşgaladan aýry ýaşaýanym esasanam bilýäňiz biziň äri bolmasa srazu neme etmeye başladylar näme haly yrmaya başladylar. Soňam Mälik doganam aýtdy-da ýurduň daşyna çykyp gazanç etmeye diýdik. Indi biz şu şunça bolup durup-da şoňa Erkekler bolup, meselem, iň esasy nemesi erkeklerden zawisi baýlygy nemeni goramak, ýaňky erkegiň işler. Soň neme-de ýaňky missiýasyny hem ýerine ýetirip bilmin ýurduň daşynda öýüne bir türklere eýe çykyp ýörüpmi, esasanam neme Dänew taraply ildeşlerimiz men şulardan gaty şikaýatçy mende. Şular esasanam nemek baran ýerinde bir kili eýe çykady ýaňky naklýaçy diýme şoň ýaly adamlaryna eýe çykyp şolary baý edip ýörüpdiler-de. Soň köpüsine aýdýanam der seret men şu edetan işiň birinjiden ýalňyş eden gazançyň bize galan ýok diýip düşündirjek bolaman gaty gyn düşündirişleriň köpüsine. Meselem meni alyp goýradylar-da öýüne. Holodelnik diýdi, ýenem bir zat, şunuň ýaly zatlar-da. Soň aýdýan-da şu işiňi etme diýen. Meselem ýa TikTokda arkasyna holodelnik alyp çykardylar-da sizleriň. Şu işi etme diýen, TikToka goýup banasan diýen. Nämeden utanyň diýdi. Bu diýdi näme etdiler ala türkler hem aýdady bir söz ulanadylar. Türkler hem bir söz ulanady-da. Insanyň dedi näme dedi kazancı nirde bolsa rızkı neme şona zatlar nirde bolsa şo ýerde alyp ýemek halal ýoludyr. Şuňa ýaly bir ýalňyş düşünjeler goýadylar. Soň yzyna neme neme utanyň dedi. Soň soň aýdaman seretdim men ýene ýurt düzeledi. Täze Türkmenistan gurulady. Baýam bolasan, puluňam bolady. Ýurt daşyna hem çykasan gezmeye diýende. Soň meselem men seni görüp illa birisi tanap sen bir wagty şu taýda hammal däldiňmi ýa ýük göterip ýörýän çorny raboçy gara işçi däldiňmi sen diýip aýdadylar. Ine şonda utanasan şu zatlara düşünip bilen ýok sen diýmende. Soň käbiri düşüne diýemde, käbir iki sanysyny şoň ýaly ýolundan hem aýyrdym şu TikTokda. Näme üçin esas näme üçin pul gazanarsan TikTokdan pul gazanarsan dedi-de. O sen güýçli TikToker bolmaň üçin wagtyň gider, zadyň gider. Gel şu hakyky çyn ýoly bilen gazanmaly bir zat bar öz ýurdumyzda hem maşgalamyzyň içinde bolup. Şuň ýaly ýollara çagyrsaň biziň erkekler bir hili boş berediler-de. Ýa pul tanamaýarlarmy, bir hili uly puly görmänligi üçinmi bilmedim ýa düşünip bilmedilermi. Köpüsinden sorasaň milliondan eşden ogly bar deseň hem daňy bir biraz aýypam bolar-da neme. 5-6 şuň ýaly pal bakarlar. Nimede bolsa näme haly zady bilmediler. Ýetirip bilmediler. Bir hili düşünjeleri bar. Milliard, trilliard uzatlara hiç akylyna hem getirmediler. Sözde bilerler emma sanda ýazyp görkezse sorry men bilerek özüm düşünmediler de. O şunu aýdayım dedim häzir. Köp köp sag boluň beýler. As, özi asly asyl temamyz başga tema zenanlar hakynda. Ýöne şu hazir Mälik ildeşimiz sözüniň arasynda aýdyp geçdi-de şu ine ýurtuň içinde ýurt daşyna çykan zenanlarymyzy gyz aýal gyzlary bozulýar ýurta ýurtdan çykan soň ine Türkiýä gidip ýaman işler bilen meşgullanýarlar dep şunuň ýaly düşünjeler bar. Ýene men şu gepleşigi başlamadan öň sizlere bir sorag berin dedim. Nähili durmuşyňyz bar, nähili geçýär dep. Ýöne soraklaryma jogapyny biraz bolsam aldym. Sag boluň. Ýöne şu ýerde bizi diňleýän ildeşlerimizem ýüzlenjek erkek erkek milletine köpräk. Şunuň ýaly nähili durmuşlaryňyz bar? Şulary bir kommentariýa. Çünki her gepleşigimizde zenanlar hakynda gürleşýäs, ýöne erkeklerimiz hiç dikkate almaýar. Gezek biraz farkly bir gepleşik oldy dep düşünýän başynda. Indi sen size berin Oля Çaryýewa şu ýalňyş düşünjeler. Soňra sorap iki erkeği çağıranım sebebi ildeşimizi şu erkekleriň arasynda köp bolýar bu şuň ýaly düşünjeler, şuň ýaly sözler köp geçýär. Ýurta çykdy da ana aýal gyzlarymyz bozulýar dep. Şonuň üçin men spesialny sizleri çagyrdym. Deme, Umide hanım bir men üzür deme koşayım da ýadymda wagty. Yani bizen köpüsi erkeklerde de 30-dan geçenler var da şulara aýdýan seretdim men. Bize eýe çykan ýok. Meselem seniň birinji borjuň gyzlarymyza eýe çykmak, ýigitlik borjuň bu. Men de soň zat dediler, boş ver dediler de. Soň ýaňky köpüsi ne desem bir maniken almaya hem de razı bolupdyr. TikTokda her hili manikenler zatlar reklama ediler de. O kız kız nimesinde manikenler bar. Şoňa şoňa razy bolardylar da köpüsi. Ýaşy 30-dan hem geçi giden bolmasa. Soňam gyzlarymyza men ýurduň içinde galan gyzlara seretdim. Men ýaş atasy türkde daş töwereginde hem neme bar. E, kaýsy men öz şahamda meselem garyndaşlarymda da e, ýaman köp desem ýalňyşym neme. Meniň gyzym türk bilen nişanly dedi. Indi şunu mysal getirip aýdaman da diýiplerdi men garaň. Şu gyzlarymyza eýe çykamyz ýok. E, bu bizäniň bir bir baýlygymyzdyr diýmen, bu bizäniň bir milliligimizdir diýmen. Toka emma şu nemelere, kemal türklere ýaşlygyndan şu zatlara dikkat etmeli zatlarymyz bizäniň şu diýseň bu Kamala maňlaýyna ýazylan ýaly geçip gider-de. Şuny goşaýyn dedim. Başlan sözüňizi hem böldüm. Gaty dogry sag boluň köp sag boluň. Dogry. Indi men yzyny dowam edip bereýin onda. Indi şu birinji bilene näme bu gyýbatlary MHM-iň özi ýaýradýar. Köp ýerde özi ýaýradýar, ine daşary ýurtlara giden aýal-gyzlaryň ýoluny bozan, olary äsgermezlik, depgilemek, ýa ýurt içine girip çykanda pasport düzetmek üçin, ýa çagasy bolan bolsa daşary ýurtda çagalarynyň pasport almak üçin girip çykýan aýal-gyzlaram şeýle bir depgilenýän eken, şeýle bir mertebesi düşürilýän ekeni. Haýran galdym. Meň şu tanaýan bir nemem bardy, Türkiýä nemä durmuşa çykan. Epeslije çagasy bar. Onuň bular şo beýläk-beýläk nemedende girip çykanda sen näme türkmen är tapmadyňmy özüňe diýipdir-de. Onuň şu aeroportda goh turupdyr. Goh turdy diýýä. Ärem ýanynda eken-de. Agzyň burnuň garagan ederin diýipdir oňa. Şu äri türk äri bar. Agzyň burun garagan ederin diýipdir. Hawa. Türkmen türkmen sen ýaly indi barjagam edil sen ýaly erkek bolsa barmany gowy dämi diýipdir. Gelişýämi indi şu hukuk goraýjylara şunuň ýaly sözler agyza almak gelişýämi? Indi olar neme. Immigrasionnyý služba ony şol şeý diýipdir onuň indi şol gep gybatlary MHM-leň özleri ýaýradýar. Şol hiç bir adamyň ýanyna owalam aýal maşgalaň mertebesi depgilenýän ýöne indiden eýlägem oň üstüne has bir damja neme guýup durýar-da ýag guýup durýar-da tutaşyp duran oduň üstüne tüsseläp duran hasam beter edýärler şo gepleri gürrüňleri giňden ýaýratmak üçin. Indi neme ýaňky aýal-gyzlara gezek gelende näme üçin durmuşa çykýarlar daşary ýurda diýýärler-de. Ine islendik türkmen ýaňky bir kän bir baý ýaşamaýan, özüni oňarmaýan türkmeniň islendigem öz gyzyny türküň çopanyna berse-de, çopan çopan bolsun, obrazowaniýe, bilimi zady ýogam bolsa, şo çopana bermäge-de razydyr. Näme üçin? Sebäbi türkmen ýigitleriniňem abraýy galmady. Hawa. Mertebesi düşürildi, olaňam ýer bilen des-deň edildi. Erkekleriň ezenjeginden bir gaýşaryp ýören türkmen göreňok-da soňky döwür. Şu men diýip gaýşaryp ýören bir ýaş ýigit göreňok-da. Hemmesiniň elinde pil paltadyr, hawa, ýabakdyr, nemedir, çopan taýakdyr, kimi görseň. Eger bir azajyk eli diplomly ine şuňa bir bir institut gutarypdyr-ow diýip, obrazowaniýasy, bilimi zady bar-ow diýseňem, şu gürleşip başlaňdan şonuň kellesiniň boşdugyny ýa bir bilim almandygyny gury gidip gelip, gidip gelip ýaňky şo öz ugrundan sorag berseňem şoňa-da jogap tapyp bilmän duran biziň bir nemelerimiz bar, ýaşlarymyz bar-da eli hünärli diplom. Ruhnamany gutaranlar diýeli şulara. Ruhnamany gutaranlar. Ruhnamaň döwründe näme bu dokuz klas etdiler bilimi. Tek ýaňky orta mekdebi, ondan soň institudam ol bäş ýyllap gaty tagtany saklap oturmasynlar. Olara ýylam ýeterlik diýip Türkmenbaşyň özi diýen sözleri bar. Ine, şo taýdan gelýär. Näçe bilimsiz edip ýetişdirip bilseler, ine şonça gowy. Onnoňam neme diýdi, bir Türkmenbaşyň özi aýdan sözi bar. Ine mekdepde diýdi, gury gaty partany saklap oturýarlar. Bulara diýdi, siz ne bilim öwredýäňiz, ne ylym öwredýäňiz diýdi, ne bir hünär öwredýäňiz diýdi. Şol ýedinji, sekizinji klasdan diýdi, traktorçylyk öwrensinler, mehanizatorlyk, kombaýn sürmäni öwrensinler. Hawa, biziň ol nemedäki, ýerlerdäki nemelerde-de işçi gerek-ä diýdi. Meýdanlarda zatda-da işçi gerek-ä diýdi. Hemmesi okamaly, hemmesi Aşgabada gelmeli ýa okuw okamaly diýen zat ýog-a diýdi. Öwrensinler, öwrediň diýdi. Şo taýdan diýdi bizi eýýäm mekdebi gutarandan diýdi, indi mekdebi gutarandan eli bir hünärli bolup çyksyn diýýäni ýaňky bary-ýogy dokuz klas bilimi bolmaly. Oň üstesine şoňa soňky birki ýylynam hünär bir öwrenmeli. Diýmek, şo taýda galyň, güýmeniň, Şol bilimden artyk bilim almaň, oturyň şo taýda diýýär ýeriňizde, obalaňyzda, zadyňyzda, etraplaňyzda. Mekdebi şo taýda okaň dokuz klasyňyzy, onnoň dokuz klas bolansoň eline-de bir traktorçy diýip bir kagyz berse, sertifikat berse, ýaňky prawa ýaly. Boldy ýeterlik diýýär şol. Şol hünär aldy diýýär. Gelmesin Aşgabada ýa bilim almana diýýär. Baraňda-da bilim ýok Aşgabatda. Ine şeýdip erkek göbeklilerimizi şeýdip biziň mertebesini şeýdip düşürdi. Oň üstesine-de narkoman Hawa, oň üstesine-de tonnalap, tonnalap, wagonlap, wagonlap narkotik getirip, adamlaram, oglanlaram, ýaşlary şeýdip narkoman etdiler. Soň gyzlara durmuşa çykmana adam galmady, oglan galmady. Bularam hakykat, ine ýalan bolsa-da gelip aýtsynlar. Şu diýýäniňiz ýalan diýip. Her öýde bir narkoman bardy. Bar bar toba. Togsanynjy ýyllardan soň her öýde bir narkoman boldy. Men iň azyndan aýdýan, öýde ikiden, üçden narkoman bardy. Hem kakalary hem ogullary edýärdi. Onuň her iki öýden üçünji öýem satýardy. Oňa baryga diýilýär. Her iki, üç öýden biri satýardy. Waratalarynyň ýüzünde şeýle bellik durýardy. Kim satýan bolsa. Bellik edip goýýarlar ýörite. Ine. Ine şeýdip bara erkekleň mertebesi gal gaçdy welin indi gyzlar durmuşa çykmana erkek gözleýär. Şol togsanynjy ýyllarda üns beren bolsaňyz togsanynjy ýyllardan soň hasap edeli. Islendik millet. Kime bolsa-da durmuşa çykyp başladylar türkmenler, türkmen gyzlary. Bulam Türkmenbaşam ony bildi-de, 50 müň dollar galyň töläň diýdi. Meň hazynama. Türkmenistanyň hasabyna. Türkmeniň bankyna pul geçiriň diýdi, 50 müň dollar. Kim öýlense. Aç-açan gyzlaryna Ýoluny açdy-da, ýoluny Indi açdy. serediň, serediň bolýan zatlary. Indi şu taýda iki taraplaýyn işleýär-de Türkmenbaşam. Öz milletine, öz oglanlaryny narkoman etdi. Gyzlarynyňam äre çykyp bilmejegini bilip, olara-da nalog neme edip başlady, ýaňky galyň salyp başlady. Hem-ä bulary narkoman etdi, bularam barybir gyzlaram barybir durmuşa çykjagy daşary ýurtlar bolar, şonuň üçinem bulardanam 50 müň dollardan pul almaly diýip şeýle pikir et, neme etdi. Şo düzgüni özi geçse girizdi Türkmenbaşyň. Utanjam bolsa, geňem bolsa bunam aýtmaly. Ine, edil şu babatda men şeýleräk aýdyp berjek, aýtjak zatlam soragyň bolsa. Şu döwürlerde ýadyňyzda bolsa, geçen bir Halmyrat aga bir gepleşiginde aýdyp geçendi. Şu wagtlar gyzlary, şu Türkmenbaşy gyzlarymyzy Dubaýa satyp ýören wagtlary. Näçem bir gyzlar Dubaýa satyldy. Onam aýdyp bereýinmi? Aýdyp beriň aga, şu gepleşigiň arasynda şunam aýdyp geçeliň. Indi 90 bilemok 95-demi, 98 aralyklaryndamy şol aralyklarda bir e, neme ýaýrap başlady. E, däbem däl-de bir gizli ýollar bilen gyzlary ýygnap başladylar, çagyryp başladylar. Ýaňky bunu edýänlerem e, nemeräk işgärler, ýaňky medeniýet işgärleri, Ablanoň işgärleri şolaryň arasynda bardy. Onuň bir häkimiň bir işgärleri, şol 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 ugurlar bilen şolar bilen ýaňky MHM zatlar bar, ýani şular bilen swýazynda adamlar Mary welaýatyndan Lebaby doly biljek däl. Daşoguzdan bolmagy mümkin. Lebapdan hem bar. Bular Bar, bar. şoň ýaly gyzlary saýlaýarlar. Ýaşy o wagtlar ýaşy 18-den 25-e çenli bolmaly diýýärdiler. Ondan art ýaşy uly bolsa bolanok. 18, 25 ýaş ýetginjek bolmaly. Indi ýetginjek ýaşy ýeten bolmaly. Indi bulary çagyrýarlar, äkidýärler 5 sany gyzmy, 10 sany gyzmy. Ýöne boýy uzyn bolmaly. Owadan bolmaly. Özem intek erkek görmedik gyz bolmaly. Bulaň gyzmy gyz dälliginem ýörite doktory bar bulaň. Doktordan barladýarlar. Ginekologiçeskiý nemeden geçýär. Gyz hawa. Indi bulaň boýy syraty gabat gelýär bolýar. Saçy muň ýaly gysga kesilen bolmaly däl. Uzynrak bolmaly. Indi bar zat şolaň standartyna girýän bolmaly. Şo gyzdaky bar zat girmeli şoňa. Indi bulara näme diýýärler? Siz diýýär prezident gelende öňünden gül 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 bermeli diýýär. Buket eline gül berilýär. Ýa-da saçak çörekli saçak sak neme saklap durmaly ýa-da gül bermeli. Ondan bir açylyş bolýar, oňa prezident gelýär. Açylyş bolanda şu lenta saklaýanja gyzlar bar. Ine şular şo taýda durmaly, gül bermeli öňünden çykyp. Ondan soň naharyna, şoruna hyzmat edýän eken. Nahar getirýär, äkidýär, hyzmat edýär. Ol nahardan soň aýdym-saz bolýar, tans edýärler, bile wals oýnaýan ekenler prezident bilen. Meň eşiden zatlarym. Ondan soň çyra öçensoň näme bolýar? Ol prezident özüne aldy, almady, ony biz o zatlary bilemzok, ýöne soň ýaňky eltip beren ministrler bar. Şo ministrler ulanýan eken şo gyzlary soň. Islese özüne söýgüli edinýär, islese ikinji aýal edinýär, bolmasa-da neme diýýän eken, şol şo taý şo hyzmat edeniň üçin seni instituda işe okuwa saljak, uniwersitet okarsyň, bilim alarsyň, maşyn alyp bereris, jaýam alyp bereris, indi göwnümden tursaň, men şu zatlary ederin diýýän eken ministr. Ogulnur Çaryýewa bir zat ýadyma düşdi-de, üzür bagyşlaň sözüňizi böldüm. Neme etdi? Şu dünýä bazar işläp duran döwri neme boldy-da bu? Ýyl näçenji ýyldy bilmedim hazir anyk. Dostlukmy diýip bir şäherçe açyldy-da bizde Lebap welaýatynda. Soň şonda Dünýä bazaryň işçileri zatlary toplanyp ýaňky harajatlary ýaňky okuwçylaryň oturyp turjak iýjek içjekleriniň hemme zadyny şu Dünýä bazaryň boýnuna goýlandy-da. Şonda neme bolupdyr, ýaňky açylyşykdan soňra ýaňky aýdymçy medeniýet öýüniň gyzlary bolar-ýa indi, aýdymçy gyzlar, tansçy gyzlar, şolar zatlar neme bolupdyr, näme nähili diýsem size, bir bir jaýmy bir zat bolupdyr-da, şo taýa birisi birden tötänleýin girip barypdyr ýaňky ýere, Birden gapyny açsa dedi, ýaňky uzyn boýly gyzlar gelşikli, figurny hemme zat neme-de, ýaş-ýaş gyzlar dedi we dedi, bilmedim nägilerek adamdy, erkek adam dedi, hemmesi hem ýalaňaç dedi, oýnaşyp ýör dedi, imedekleşip dedi. Indi serediň şo ýaňky Gyzlar aly gider denize şo ýadyma düşdi şuny aýdaýyn dedim. Şo taýda emma bir zady ünsümi çekedi. Şo taýdaky adam dedi ak dedi ine. Biziň biz meselem gyzyl derlilerdi diýe Sapar abi bize gyzyl derliler. Olar bolsa o adam dedi ak adam ak dedi dedi. Şu taý hiç ýadymdan çykmady. Özi bizeriň milletdene däl dedi serediň. Şo açylyşyk bolandan soň şo gyzlar bilen şo taýda hemmejigi ýalaňaç bolup imedekleşip oýnaşyp oturan ekende. Şuny goşaýyn dedim, başlan sözüňizi böldüm. Of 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 of. Türkmenleriň Şu ýerde öz menem dilleri bir zat bilen belläp geçeýin, Nurnar hanym. Hawa. Ýa rugsat bolsa. Indi Agyr men tema. şul Agyr tema. Aşgabatda Aşgabatda zatda men köp işledim-de men köp bir şo neme işgär adamlar indi döwlet işgärleri şol edara zatda bir güýçliräk edarada zat işlän adamlaryň öýünde işledim men o ussaçylyk edýädim-de remont zat edýädim bolan şolar käbirinden äý içini döküp aýtýanlary bolýar-da ine mysal üçin şu sungat işgärleri bar ýa şol tansçy gyzlar bar olar ilki bilen-ä şol Meheme, pogonlylar bozýar diýýär, ilki bilen diýýär şu gyzlary diýýär. Mysal üçin indi erkekler-ä narkoman boldy. Eý, edil bir agzy aja degmese-de neme boldular-da indi käbir erkekler gaty gorkak bolýan. Şol bir daşy goragsyz zatsyz bolsa diýýär, şolara hüjüm edýärler diýýär. Her hili şantaž bilen diýýär, bir neme bilen zatdan diýýär. Diýýär, neme edýärler diýýär-de bir özüne imrindirýärler soňunda diýýär. Onuň şol hemme ýollaryny şolar aýdyp berýärdiler-de, şol nemede şo ýaňky tanyşçy gyzlar, indi bir özüm bir gözüm bilen görmämsoň zat näme, ýöne eşitmiş meňki, ondan bir sungat işgärler zatlarymyz bar, olara-da bir hakaret etdigim bolmasyn, eger meňki eşitmiş, Şol neme diýdi, Indi ökde bir talantlylar zatlaram bar, ony näme üçin şolar diýä ýokary diýä çykyp bilenok zat diýä-de şolar diýä neme etmek üçin hökman diýä şolar ýaly diýä ýa ministrleriň zatlary bu ýere diýä gol ýapmaly diýä. Onsoň bular bulaňam diýä onuň nemesi düşnükli indi aýdyp oturmak gerek däl ol şo bir ýola girmeli-de şeýle bir meşhur bir talantly biri bolmak üçin O ýollaram bar diýýär. Onda şol daşary ýurda satylýan nemeler diňe indi şol sungat işgärleriniň ýolbaşçylary olaryň eli bar diýýär. Meselem ilki şul ýurt daşyna zada konsert bermäne zat etmäne-de gidýärler-de indi Türkiýe bolsun ýa Özbegistan bolsun. Ondan şo ýerde satylyp gaýdylýan gyzlaram bar diýýärdi-dä şo. Ondan şol esasy şol daşy goragsyz ine bir gorap bilenokda ýana şol erkekler şola şo ýola girdi agzy aja degdi ondan bir ar namys diýilýän zat ýokda olarda olar düşünmeýä bir bir ýerden pul gelse olaryň çekjek nemesi bolsa boldy da olar. Ä şuny aýdaýyn diýdim dowam ediň. Sag boluň. Gole çerwe men bir sany sorak siziň aýdan zatlaryňyzdan bir sorak emele geldi. Doktorlar barlaýa dediňiz, barlap soňra geçirýä dediňiz. Spesial doktorlar bar. Onda bu doktorlaram wne zakon işleýärlermi? Nähili ýany? Munuň razy hemme Gyz çagany barlamak üçin, barlamak üçin ene-atasyndan razyçylyk almaly ýa-da özünden, özünden hem razyçylyk, 18 ýaşy geçen bolsa özünden razyçylyk almaly. Onda bular nähili nezakon işleýärmi? Zakon bozýarmy nähili? Nezakonny, nezakonny. Bularyň öz doktorlary bar. Ýörite eltýän doktorlary bar. O doktorlara-da 5 manat pul berilýär. Gizli saklan üçin. Gizli eltip barladýarlar. Şo gyz bolansoň, gyz bol, gyz bolsa gyz diýip aýdýar, ýok diýse ýok. Ondan soňundan ýaňky ýaňky dabaralaryň hemme zatlary geçirilenden soň allanýan gyzlar gaty kän. Hemmesini olaryň instituta salyp bilmeýärler. Onsoň bu taýyk bu taýyk gül çykarmaly ýa prezident gelýär açylyş bolýar. Ine medeniýet köşgi açylýar, kitaphana açylýar, pylan zat meden neme mekdep açylýar ýene açylyp dur-a açylyş bolup dur. Ýa fabrik zawod açylýar. Ine şo taýda esasy şol açylma açylyşdan öňürti gyzlar çöpläp taýýarlap başlaýarlar. Öňki gelen gyzlar bolanok eýýäm. Olar eýýäm bolanok. Olardan soň ýene-de täzeden gyz gyz çöplemeli. Indi serediň, meň deňeşdirgime owallar şo togsanynjy ýyllarda 18 ýaşdan 25 ýaşa çenli bolmalydy. Ýaş kategoriýasy. A soňundan bolsa indi häzirki döwürde nähili boldy? Häzirki döwürde 18 ýaşly, 20 ýaş, 25 ýaşly gyzlaň eýýäm gyzy ýok olaň arasynda, gyz ýok. Şonuň üçin hem mekdep ýaşyna geçip başladylar. Mekdep ýaşyndaky çagalary, ýaňky 15, 16, 17 ýaşly çagalary äkidip başladylar nämä, gelýän barlagçylaryň öňüne ýa ýeneleň öňüne şol beýläk-beýläk ba MHM-ler esasanam şu ýerde uly rol oýnaýanlar. MHM-ler bilen ýaňky mekdebiň direktorlary, mugallymlary bileje işleşýärler. Seň arkaňda duraryn diýýär. Sebäbi ýetginjek, ýaşyna ýetmedik çagany şular ýaly seksualnyý rabstwa itermek bul jenaýat işi. Onam MHM bilýär. MHM bilensoň mugallymlara diýýär, direktorlara siziň arkaňyzda biz bardyrys diýýär, biz durarys diýýär, sen diýýär gyz ugrat bize diýýär. Ine şeýdip ol ýaňky Nyýazow döwründäki 18 bilen 25 ýaş aralyk häzirki döwürde Gurbangulyň döwründe, Serdaryň döwründe eýýäm 16-15 ýaşa düşdi. Ondan ýokardaky gyzlar gyz däl eýýäm. Sebäbi ol kategoriýa aşak düşmese eýýäm gyz tapyp bolanok. Ýaşlykdan eýýäm 17, 18 ýaşdan zaýalanýar. Ine, şular ýaly genosid gidip dur. Özem häzir gaty aýylganç bir jynsy keseller bar. Buny öň bir her gepleşigimde aýdyp geçesim gelýär. Şu zatlardan seresap bolmaly. Bizi gönümeli göni türkmeniň gelin gyzlaryny genoside iterýärler. Soň şol bejerilmedik ginekologiçeskiý ýa bolmasa infeksionnyý keseller bar jynsy arkaly geçýän keselleriň. Şolar bejerilmese gyz maşgala, aýal maşgala önelgeden galýar. Reproduktiwnyý sistemaňy gowy zaýalaýar. Seniň bütin, büs-bütin organizmiňde diňe olam däl, soň gidip ýaýrap başlaýar başga her hili kesel bar-da. Şol bejerilmese beýleki organlaryňa-da zyýan ýetýär. Ine şonam aýdyp geçmeli hökman suratda. Biziň türkmen neslimizi, biziň öz türkmen ýaşlarymyzy oglan bolsun, gyz bolsun, bütin Türkmenistanyň içindäki ýaşaýjylaryny zaýalaýarlar genosid. Gös göni genosid. Indi ýaňky Ýöne o keselleriň adyny aýtmak. Ha? Ýöne o keselleriň adyny aýtdyrmaýarlar. Adyny tutdurmaýarlar o keselleriň. Ýok, ýok, ol bizde Türkmenistanda on ýaly kesel ýok. Boldy. Şeý diýip aýdýarlar. Aýtjagam bolsaň aýtdyrmaýarlar saňa. Serediň ýaňky ýurduň daşyna çykanlar bozulypdyr diýdiler. Şu soraga şuň ýalyrak bir jogap beresim geldi. Ýurduň daşyna çykan gyzlarymyz ilki bilen-ä özleriniň ýalňyş sredada ýaňky ýetişenligine gözi ýetip Bularyň, bular bir dünýewi modern nemede ýaşamak islediler. Bu zatlara göz ýetirediler, bu zatlara öwrenişediler. A ýurduň içinde galanlar hem bolsa, bularyň düşünjesine tä eýe bolaman diýinçä bir wagt gerekdi, alty aýdyrmy, bir ýyldyr bular gatnaşyp, aýdyşyp, düşünişinçeler. Indi şulardanam ýurduň daşyndaky düşünjeli gyzlar gelip, ýurduň içine şo düşünjäni goýmasyn, goýmasyn diýip, goýmazlygy üçin hem öňüni aljak bolup jan ederler-de. Ýaňky tarakana dellady, başga gara gör lähegi bu ýurduň daşyndakilere diňlemäň, olar ýaňky aýyp bolsa hem jelep zat diýen ýaly şyltaklar atyp, şu ikisiniň arasy sazlanyşyp içerdekiniň gözi açylmasyn, şu zatlary soň bular ulanyp bilmediler-de, häzirki boluşyny dowam etdirip bilmediler-de. Şonuň üçin hem şoň ýaly töhmetler atyp, piçiňler atady-da. Şuny aýdyn dedim. Aziz şu bir zat ýadyma düşdi şu zady aýdyn aýdan wagtyňyz. Ine men TikTokda e, ben ýarym ýalaňaç bolup tans etmeýän ýa bolmasa bir e, bir hiç bir nämem ýokdy. Oturyp öz fikrimi aýdýan ýa bolmasa ýurtuň içinde bolup duran zatlary görkezýän. Ýöne maňa şunuň ýaly bir zatlar ýazýarlar. Ana sen jelep sen, sen türk bilen gezdiň, sen onuň ýaly, bunuň ýaly diýip. Şu men ýaňky aýdyşyňyz ýaly şu özgür, ýagny erkin gepleýän aýal gyzlardan gorkýarlar. Şonuň üçin hem sen ana bozuldyň, sen türkler bilen gezdiň, sen munuň ýaly, onuň ýaly diýip, şu gürlemesin diýip, şu meniň nämemi bozjak bolýarlar. Nähili özgüwenimi düşürjek bolýarlarmy, şunuň ýaly etjek bolýarlar. Ýöne aýdyşyňyz ýaly Türkiýede, Türkiýä gelen, ýagny ýurt daşyna çykan aýal-gyzlarymyz ponýatiýasy, düşünjesi üýtgäp, soň ýurtuň içine baran wagty şuny ýaňky aýdyp geçdiňiz, şuň ýaly bir ponýatiýa berjek wagty bozulan dep aýdyp näme edýärler. Hawa. Hawa, soň sizi diňlemeseler, olara ulanmak aňsat-da. Soň olaram ýurduň içine gelensoň-da, ýurduň daşyndakylerem öňki halyna dönderjek bolup her hili neme ederler-de. Ýol gurup, duzak gurup, psihikasyny, ýaňky düşünjesini wazgeçdirjek bolup her hili her hilegerlik ediledi. Bu şonuň üçin size üstüňize çozuş edediler-de, Umyda hanym. Dogry, dogry. Şurada köp uzatmaly, wagtymyz az, wagtymyz çäkli. Soň sözüňiz bar bolsa aýdyp geçseňiz, biraz işimiz çykdy-da hazir, habar berdiler. Hmm. Men aýdyp geçeýin şu Jemal Saparowaň gruppasy barda. Ine şu gruppada ol Jemal Saparowa uzyn boýly gyzlar alýar işe. Ýaňky tansçy diýip. Oglan uzyn boýly bolsun diýip. Indi şol Jemal Saparowa Saparmyrat Nyýazow diri wagty şoň bilen ysmynjyrap, şoň öňünde köp çykyş edýärdi-de, şoň bilen arasy sazlap. Ondan bulaň neme düzgün ýola goýupdyrlar-da, şoň köşgünde Saparmyrat Nyýazowyň köşgünde her altynjy gün agşam bular aýdym-saz edýän eken, şolar barmaly ekeni. Barýar-da, ondan her altynjy gün islese, kimi halasa şoň bilen wals oýnaýan ekeni, aýdym-saz gutaransoň Nyýazow. Ondan şonda bir gyz gürrüň beripdir. Şoň ýaly ol meni saýlady diýip, olam ermeni gyz ekeni. Ýöne türkmen eşikde tans edýär-de, türkmen neme, ýöne şol asly milleti ermeni diýip aýtdylar-da. Onuň ine şo gyzyň özi gürrüň beripdir. Meni saýlady bu sapar diýip. Ýa ne ojidala diýip gürrüň berýärmişin. Ine, şony özüne bagt bilýärler. Şo wals edende meni saýlady diýip. Soň näme bolanyny aýdanok olar. Aýt, aýtmaýar olar. Aýtmak bolanok-da. Ony aýtsa, ony ony soň ýok ederler, aýtsa. Indi şoň ýaly şol 90-njy ýyldan 90-njy ýyllardan bäri zaýalanyp gelýär biziň ýaşlarymyz. Ondan soň bulary soň ýaňky gül berýänçileriň hemmesinem soň dili gürlemesin diýibem äkidýän ekenler. Arabystana, Türkiýä ýene daşary ýurtlara çykarýan ekenler. Ine şoň ýaly türkmeniň nesli gidip gutaryp barýar. Şony aýdaýyn diýdim, watandaşlar, asuda asmanymyz bar diýip, gül ýaly günümiz bar diýip, hoş heşelle kakyp körli göz ýa neme ýaly ol gözüňde gözüňdäki kör açkyňam çykaryp bir hakykata göz aýlamaly. Hakykaty görjek bolmaly. Akylyň neme ýetip bolmaly şu zatlara. Şu hakykat Şunu bir bir minut Arslan bey. Şunu aýdyp geçin ýaňa arasynda aýdyp geçdiniz o häzirki bu Berdimuhamedowlaryň döwründe ýaş gyzlaryň ýaşy 15-16 dediňiz. Häzirkine ýurtuň içinden alyp alýan habarlarymyz bulary tassyklaýar. Köp gyzlarymyz bozulyp ýörýär. Köp habar gelýär şunuň ýaly habarlar. Ýöne Türkiýä ýurtduň daşyna çykan aýal gyzlarymyz menä oň ýaly bir bar arasynda ýok hemme milletde hem bar ýöne bularyň aýdyşy ýaly aýal gyzlarymyz oň ýaly bir bozulyp ýören ýok hemmesi işinde güýjünde işläp ýörenler aýal gyzlar. Buýruň Arslan Bey size. Dogry aýdasy ýurduň içinden soňky gelen adamlar ýa baryp gelen pasportymyzy aldyryp gelenler hemmejigem şo gep aýdady ýurduň içi bozulyp giden inanylmaz derejede debde. Indi men soň söze deseňiz bir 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 düşünjem barda bir 15 ýyl mundan öňki bir hili eýe boldummy desemmi şoň ýalyrak bir düşünjem bardy şuny aýdasym geldi. Indi Şunaka bir düşünje bar. Dokgy ýigit eken diýip aýdylady-da. Çarşawdaky wariantyndan gürrüň bereýin. Dokgy ýigit diýlende nähili diýseňiz, meselem, ýaňky ýigit öz borjuny bilýän, öz etmeli işini bilýän, ýaňky ýa biriniň namysyna degip. öz namysy ýaly gorap başgasyny hem zat edip-de şuň ýaly ondan soňam pul gazansa hem bir dogry düzgün ýoly bilen gazanmak islidir on düşünjeli ýigitler ýaňky şuň ýaly ýigitlere dokgy ýigitler diýiledi-de bu bilmedim maşgala tarapyndanmy geledi ýa tebigat tarapyndan gelenmi ýa bir gatnaşyp oturyşyp duran ýerlerinden gelen bu dokgy diýen düşünje. Emma şu bilen ki şu dokgy ýigitler biriniň şahsyýetini kiçeltirmedir on ýa birine kemsidiji söz ulanmady. Ýagny öz özi ýaly bir görýän garşysyndaky ýigidi ýigit görýän bir ýa bir akylly düşünjesini paýlaşýan şunuň ýaly ýigitlere dokgy ýigitler diýilerdi. Bize seredip otursaň neme o Sapar aga dedi aýagujydaki diýip. Hakykatdan hem aýagujdakiler gelip başa oturylyp zat edilip bular wezipeli bolup pully bolup hemme kimem ýaňky aýagujdakiler ýaly ýallak bolmaly ýallakynyňam has ýallakysy boljak bolup jan edip ýürýän bir hili düşünjeli ýigitlerimiz barda. Indi şulara bir dokgy ýigitlere ýüzlenesim gelende ýigitler hemmesi hem neme ýalakasy hem beýlekisi hem erkekdir emma ýigitlik ýaňky dokgy ýigit düşünje bar biraz. O döwür indi siziňki ýaly dokgy ýigitleriň döwri geldi-de. Indi bu ýalakalardan zatdan döwür geçdi. Çünki gördüňiz ýalak ne gysly ne-de bir ullakan aýallaram ýat ýurtda nemeye başga milletiň erkeklerine durmuşa çykyp gidip oturan gaty neme-de bu ýaman olamanda meselem arada hem TikTokda öňümden çykdy ullakan aýal o näme diýip bir türküň ýanynda durup oturum izin aldym diýip näme diýip bir zat kimlik watandaşlyk aldym diýip indi gorkum ýok diýdi ne şu gorkum ýok diýen ýeri has çuňňur ýaman oldum da. Bunu bir aýry tema bolýar. Arslan Bey bunu bir tema edip alsak az saat wagt çek onun üçin. Bir minut hoş indi şönde haýyş sizden. Soň ýaňky şu aýtjak otanym dokby ýigitler indi döwür size siziňki ýaly ýigitlere geldi. Siz hem bir biraz üst silkinip zat edip bir eýe çykalym hem baýlygymyza hem namysymyza bu ýüzi nurly gyzlarymyz kim kimleriň öýünde ýetim bolup ýürýän. O şu ýigitler haýyş sizden ýene bir gezek. Dokgyly dokgy ýigit boljak boluň hemmeňizem. Sag boluň diňläniňiz üçin. Sag boluň sizem sag boluň. Bolýanda sag boluň Olya Çaryýewa, Arslan beý, Mälik beý geleniňiz Sag üçin. boluň gardaşlar. Gepleşigiň ýene Aýtjaklar kändi welin dowam etmek umyt edýän. Hawa, yzy bar, ýene yzyny dowam ederis. Gaty agyr tema boldy. Bizleriň çagalarymyzyň geljegimiz üçin, ar-namysy üçin agyr bir tema boldy. Şonuň üçin al bu bärde galmaz bu tema. Yzyny dowam ederis ýene wagtyňyz bolanda habar berseňiz. Bolýanda sag boluň. Ildeşler sizem sag. Bolýa, sag boluň. Sag boluň. Dogan, menem çykyşa doýam ýok dogrusy-da. Aýtmaly zatlar gaty känti. Hawa, sag boluň. Hemmämizden wagtymyz çäkli bolany üçin ýagny ildeşlerimiz hem anlaýyş gösterer. Bolýar sag boluň unda. Sag boluň.